Hazreti Halife Emirul Mu'minin Ömer ibn Abdul Aziz, Ömer Sani, ikilenji Omar diýilýär oňa. Özüniň zamanynda beter beýik mujtehid, seýit bolan, uly takwa, musulmanlaryň arasynda adalat ýörden beýik musulmanlaryň emiri bolan ikilenji Omar diýilýän ady-da Omermiş. Allah oňa jenneti firdews bersin. Hezreti Alyň Hezreti Ali Murtazaň razyýallahu anh şoň Hezreti Alyň ballysynda bir liwan barmyş, bir käse barmyş. Pygambarymyz şo käseden suw içipdir. Indi ýa Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň öz mübärek käseleriniň biri, Ýa şondan suw içipdir, şo Hezreti Alyň ballysyndamyş, Abdullah diýen adamda. Omar ibn Abdul-Aziz-de, Omar ikilenji Omar diýilýän-de, käde şo liwany alyp, Wah, pygambarymyz mundan suw içipdir diýip, käde şo liwandan suw içýänmiş, bereket bolsun diýip. Şol özüniň halyfa wagtynda musulmanlaryň üstünde gezip ýören emir wagtynda aýt günlerde Idi Fytrda we Idi Gurbanda Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň mübärek geýimini geýip aýt namaz okaýanmyş. We Pygambarymyzyň mübärek asasyny eline alyp kimiň elinde bolsa şondan diläp Men teberrik elime alyp, aýt namaz okyjak we teberrik asany elime alyp hutba okyjak diýip, beýle bir pespäl, teberrik, gowy adamlaň birimiş. Ol bende Emirül Müminin wagtynda, bütin musulmanlaň üstünden gözleýän wagtynda, Güne agşam beýik öwlüýalary özüniň otagyna çagyrýanmyş. Beýik Hudaý adamlary, beýik Alla diýýän adamlary bir güruh diýip, fyrga diýip, namartlyk diýip, Din ýolunda mekr diýip, din ýolunda hokga diýip, onuň ýanynda bir ýüzli, onuň ýanynda bir ýüzli bolup, bu bernamalardan päk adamlary güne agşam öýüne çagyrýanmyş, oňam aýtýanmyş, Kyýamatdan gürrüň ediň, kyýamatda hesap-kitapdan gürrüň ediň, men ders alaýyn diýýänmiş. Bütin musulmanlaryň üstünden gözleýän adam. Baý elinde mal-mülkler oýnaýan adam, şolara aldanamaýyn diýip, güne agşam obany-da bolsa, beýik ulamalar öýünde çagyryp, oturyşyp, gözünden ýaş akdyrýan bir beýik adammyş. Ahyrky kep, Innehu sallal jum'ate, summa jelese we aleýhi kamisun marku'ul jib, Min beýni ýedeýhi we min halfih. Fekale rajulun ýa emiral mu'minin, innallaha azza we jelle kad a'take felew lebiste. Şo bende bir gün jumga namazda ymam bolup, bütin musulmanlaryň üstünden gözläp ýören emir halyfa-da, Oň yzyndaky üýüp duran adam görüpdir, oň geýen köýnegi arkasyndan ýyrtykmyş, tikiglimiş, ýama bilen başga parça bilen seplenip rufu gidiglimiş. Ýyrtyk köýnek geýipdir-de. Soňram yza öwrülende görüpdir, ýakasynyň öňünden-de ýyrtyk barmyş, köneräk ýyrtyk köýnekmiş-de. Oňam ol adam aýdypdyr, Seň eliňde mallar, mülkler oýnap bä diýipdir, bir gowja zat geýseň gowy dädimaý diýipdir. Ýöne şuny bilmeli şo zamanda bir ýyrtygy ba, iki ýyrtygy ba köýnek aramyk köýnekmiş. Ol ne beter fakyr adamyň köýnegi, ne beter owadan geýýän adamyň köýnegi. Ol aramyk adamyň köýnegi birki däne ýyrtygy barmyş. Ozal eşdensiňiz, hezreti Omaryň köýneginde on dört ýerinde ýyrtyk barmyş, ony ýöne. Tikelle bilen zatly bilen biri-birine ýapyşdyryşdyk metjide barýarmyş käde. Hulasymyň iki ýerinde ýyrtygy barmyş. O-da tikigli, ýamalagly bir atdyrak aramyk adamyň köýnegi şo jüre bolýanmyş. Ömür gowja zat geýseň bolmaýarmy diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Afdalul kasdy indel jide we afdalul afw indel kudra. Keza fis siýer lil allameti Zehebi. Ol aýdypdyr, Iň aramyk gideniň gowusy malyň-mülküň ba bolupda ýene ortamyk gitýän gowy adamdyr diýipdir. Maly-mülki bar adam zyr heýwiri fakyr adamyň degin maşyn geýmer diýipdir. Maly-mülki bar bolup-da aramyk geýýän adam, gudraty ýetip-de, Aý, bolýa-deýt, geçdim-de diýýän adam Allaň ýanynda gowudyr diýipdir. Ine, bu bir mukaddeme boldy. Eý, jemagat, derman mukaddemeler! Derman wagyz-nesihat gürrüňler. Beýik adam bir patyşa diýýäm-alla. Patyşa bolup duran adam etýän işini gözle. Güne agşam öýüne öwlüýalary üýşürip, pirleri üýşürip, teberrikleri üýşürip, güne agşam gözünden ýaş akdyrýanmyş-da. Bir dünýäň malynda, dünýäň malynda şi Omar ibn Abdülaziziň zamanynda bir wagt zekatlary kime berjegini bilmän Afriga iberilipdir. Beýle elinde mülk oýnap duran adam-ha, ýene-de ýaňky eginbaş bilen. Ohm näme diýjek bolýas? Asyl gürrüň näme? Eý jemagatlar! Eger ynsan her kim bolsun, eger ynsan Eger gyz, eger gelin, eger erkek adam başga biri bilen owadanlygyna musabaga berse, gelşigine musabaga berse, öýüne musabaga berse, öýüniň serwislerine musabaga berse, ýa ýöne taýfaň gürrüňine musabaga berse, Dünýäň içindäki zatlara başga kişi bilen musabaga berip ömrüni şeýdip geçirse, ömri tamam bolandan soňram ýa bir agyr meriz bolandan soňram ömrüni beter puç geçirdigidir. Asyl gürrüň şuny aýtjak bolýan. Musabaga berip äwwel bolmaly bolsa öz zamanynda ýaňky padyşa iň gowusynda halan jüre halka göz etip bilýär şol. Emma ony etmeýänmiş. Musabagany ameli salyhda goýýanmyş. Musabagany imanda goýýanmyş. Birje gürrüňini aýdaýyn, ýaňky patyşa adamyň diýäýin-de. Bir gün öýüne myhman gelipdir. Om agşam ýatmaly bolupdyrlar, çyrany özi söndüripdir. O wagt çyrany söndürjek bolsaň, özüne görä panarjygyny almaly, ýerde goýmaly, üflemeli, neftjaz guýmaly gürrüňjigi bar bolmaly-da. Oňa bir patyşaň özi hemme zatlaryny jaýlaşdyryp, goýuşdyrypdyr, söndürip. Oňa ol adamyň özi utanypdyr, Hadym kän, hadymlar etdir-a-da diýipdir. Aý, olar-da ýadawdyr, ýatsynla diýipdir. Men söndürenim menen men öňki patyşa, ýakanym men öňki patyşa, kemelen ýerim-ä ýok diýipdir. Olara-da dynç gerek gämi diýipdir. Bularyň iman, ameli salyhda Gije-gündiz hüjrede ýatan pir-öwlüýalardan-da galyşmajak bolup zähmet çekýär. Tüýs musulmançylyk, belki asly zindigi şonuň içindedir. Nämeden çürim şu mahal nagadar gelinli ärlerine mydam ezýet berýärler. Halkdan galmajak bolup, çün özüniň ýüreginde musabagalar bar, halkdan galmajak bolup gije-gündiz etinip awuly kepler aýtýar. Keplese ýok men halk bilen işim ýok diýýä-ha. Läp ýüregi şodur şu doly-da çeşim bi çeşmi milletiň gürrüňinden çürim-da. Ýa nagadar erkekle içersine şeýtdirip ezýet berýäle. Ýa zenanalaryna ýa ogul-gyzlaryna. Ýa nagadarly öz gyzlaryna ogullaryna ezýet berýäle halkyň ogul-gyzy halkyň ogul-gyzy ony gözläň ony gözläň diýip. O-da dünýeden çürim-ha. Namazyndan çürim Kuranyndan çürim däl-ha. Ýa danyşgasynyň bernamasyna ýa başga bir bernamalara. Aslen gelişmeýän musulmançylykdan daşgary adamyň aýtmaly däl kesini özüniň ärine, özüniň heleýine, özüniň oglan-uşagyna aýdýar. Şuň delili näme? Delili dünýede öz ýüreginden başga biri bilen musabaga berýär. Dünýäni adam başga biri bilen musabaga berse adam heläk bolýar. Adam zulum etýär, zalym bolýar. Kime zalym bolýar, kime güýji ýetýän bolsa, öz zenanasy, öz ogul-gyzy, öz äri, öz ene-atasy. Gaýtam bular-da iň ýagşylyk etmeli adamlar-da. Özüňizden çürimde bolsa mäkäm gulak asyň. Dünýe maly, dünýäň içinde galjak zady pakat öz zendigiň geçer ýanak. Emme başga zat, ondan-mundan galmaýyn diýip ömrüňi geçirseň, peýdasy ýok. Aý, gysgaja Magtymguly şanyň aýdanyny aýdyp gürrüňimize gireýli. Magtymguly şan näme diýýär? Allah oňa jenneti firdöws bersin. Ömrüň berip satyn alma dünýäni, bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr diýýär. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Öý-de gerekdir, eginbaş-da gerekdir, gelşik-de gerekdir. Gije-gündiz pikiriň şoň yzynda bolmasyn diýipdir-de. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Ah, bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr. Baýat muny ogul-gyzyňyza terbiýe etbermeli. Şu gürrüň aýdakana men düşäsem-de boljak şu mahal. Bir mäkäm gürrüňle galmasyn. Be mana gürrüňler ha. Kanuny zindigi gürrüňler. Ynsanlary adamlaň äsäbini dargadyp adamlary içini iýip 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 dargatýan gürrüňler ha bula. Men şu mahal gitmeli Museýlemäň gürrüňine girmeli. Nagadar şäherleň içinde ýanyp ýaşap gezipä bir topar erkekle 40 50 ýaşyndaky zenanlarynyň derdinden awuly kefiniň derdinden. Ýa nagadar zenanlar ýanyp güni aglap geçiripbe, akylsyz, biterbiýet äriniň keplerinden, awuly keplerinden. Näme diýip din terbiýet ýöri? O-da nämeden çürim? Halkyň öýi, halkyň düşegi, halkyň agzynda mydam halk barda halkdan çürim ýaşap beren ýaly. Halkyň musabagasy imanda, ameli salihde. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Allah aýtýar, musabagaňyzy fakat jennete goýuň diýýär. Her kim jennete basym barjak bolsun diýýär.